Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Türkmen Sahradan Eýran türkmenläriniň bir doganymyz soňky wagtlar Türkmen Sahra türkmenläriniň arasynda ýalda gijesi diýip, şol gijeni bellemek, gutlamak ýaýrapdyr. Şol barada bir nasihat bolsa diýipdir. Ýalda gijesi näme diýmek? Aslyny ýerden gelip çykan Farsçada şebbi ýalda uzyn gije diýen manyny anladýa. 20-sinden 21-nji dekabra geçilýän gije bellenilýär we şol gün ýylyň iň uzyn gijesi diýip hasaplanýar we gije saçagy bezäp gije ýatman oturýarlar. Aslyny islamdan öňkü köp hudaýly müşrik inançlardan, zerduşlukdan, mecusulukdan alyp gaýdýar. We köplenç Eýranda parslaryň arasynda we Eýranda ýaşaýan beýleki halklaryň arasynda bellenilýär. Her bir musulman şu soragyň jogabyny gowy düşünmelidir. Islama göre aslyny, göz başyny musulman bolmayan inançlardan alyp gaýdýan, aslyny kapyrlardan alyp gaýdýan bayramlary bellemegiň islamda hökmü näme? Şunuň jogaby musulman dogunlar haramdyr. Islama göre başga dinlerden aslyny musulman bolmayan inançlardan alyp gaýdýan bayramlary bellemegiň hökmü alimlarymyzyň bir agızdan kabul etmegi bilen haramdyr. Isla Christmas, täze ýyl bolsun, Nowruz bolsun, şebbi ýalda bolsun, Halloween bolsun, ady näme bolsa bolsun, gaýry dinlilerden gelen her bir bayramy bellemek musulmanlara haramdyr. Nesaýda, Ahmetde gelen hadisinde sahaba diýär: "Qadima Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medine ve lehum yawmani yel'abuna fihima. Faqala ma hadani el-yawmani? Qalu kunna nel'abu fihima fil jahiliyye. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem innallaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yawmal adha ve yawmal fitr." Sahaba diýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine gelenne Medinelilerin iki sany oynap şaatlanýan günleri bardy. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara bu iki gün näme diýip sorady. Olar biz jahiliýe wagtynda, ýagny islam gelmedinden öň bu iki günni oynardyk, şaatlanardyk diýerler. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara Allah Taala size bu ikisinin yerine has hayırlı bolan Kurban bayramyny we Ramazan bayramyny berdi diýär. Jahiliýe wagtyndaky şol iki bayrama Neyruz we Mihrijan diýip atlandyrypdyrlar. Bu iki bayramyň asly Neyruz ýa-da Nowruz we Mihrijan mecusi parslaryň bayramydyr. Islamdan öň Medineli araplar şol günleri bayram edinipdirler. Haçan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine gelenne musulmanlaryň Gurbanlyk we Ramazan ýaly öz bayramlaryny bellemeligini we musulman bolmaýanlardan, kapyrlardan gelen bayramlary bellemeli däldigini musulmanlara öwredýär. Ýani ünsörüň musulman doganlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlara şaatlanýan bolsaňyz şol günlerem şaatlanyberin, näme ziýany bar diýmeýär. Allah Taala size bu ikisiniň yerine has hayırlı bolan Kurban bayramyny we Ramazan bayramyny berdi diýär. Diýmek musulmanlar dine öz bayramlaryna ähmiýet bermeli. Öz bayramlaryny tagzim etmeliler. Çünkü Allah Taala bize bu iki bayramı nesip etdi. 7 göwüň üstünden Allah Taala bize bu iki güni bayram edip berdi. Musulmanlaryň bayramy Gurbanlyk we Ramazan bayramlarydyr. Hepdelik kiçi bayramymyz bolsa Juma günüdür. Saçak ýaz, täze eşik al, atyr sepin, çağalaryňa we ýakynlaryňa sowga dal, şu zatlary öz musulman bayramlarymyzy etmeliler. Emma gaýry dinlerden, musulman bolmaýanlardan gelen bayramlary belleseň, sen olaryň ýörelgesine, olaryň medeniýetine, olaryň däpdesturuny rowaç berdiň bolýar. We kapyrlaryň agzyny öýkenip özüni olara meňzetdiň bolýar. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da we Ahmet'de we başga da hadis kitaplarynda gelen hadisinde diýär: "Men teşebbaha bi qawmin fehuve minhum." Kim bir kowma meňzese, ol hem olardandyr diýär. Ýagny gowy adamlara meňzeseň, hakka rowaç berseň, senem şolardan hasaplanýan. We kıyamet günü imanly adamlara, gowy adamlara meňzejek bolanyň üçin sowap kazanýan. Emma kapyrlara, Yahudi Hristiýanlara, zerduştur mecusulara, fasyk ahlaksız insanlara meňzeseň, şolardan hasaplanýan we kıyamet günü azaba duçar bolýan. Şonuň üçin islamda özüni kafirlere meňzetmek haram hasaplanýar. Özüni kapyra meňzetmek näme de bolýar? Şu ýerine gowy düşünmeli musulman doganlar. Telefon, internet, uçur, uly
Yok ýaly dünýäwi zatlarda olara özüňe meňzetdiň bolmaýa. Bular dünýäwi zatlar. Bu zatlaryň däpde sura, millilige, dine, akida dahly ýokdur. Käfirleriň, Yahudi hristiýanlaryň, mejusularyň däpde surlaryna, olara mahsus adatlaryna, olaryň bayramlaryna özüňe olara meňzetmek haram edilipdir. Mysal üçin şebbi ýelden asly nirden gelýär? Ýa-da Christmas, täzeýliň asly nirden gelýär? Nowruzyň asly nirden gelýär? Jogaby belli. Senem şu bayramlary belleseň, kimiň edenini etdiň bolýar? Kimiň izinden gaýtaladyň bolýar? Kimiň däpde surna rowaj berýän? Kimiň döreden bayramny belleýän? Kimiň bayramyna goşulýan? Christmas täzeýil belleseň özüňi hristiýanlara meňzetip hristiýanlaryň bayramyna rowaj berdiň bolýar. Eger Nowruz ýa-da ýelde belleseň parslaryň islamdan öňki kafirlik bilen baglanşykly, mejusuluk, zerduşluk bilen baglanşykly bayramlaryna rowaj berdiň bolýar. O şu ýerine gowy unsuryň musulman doganlar, hususan Türkmen Sahra Türkmenläriniň öz sünni akidasinden uzaklaşyp şiýgalaşmagyny isleýänler bar. We Türkmen Sahra Türkmenläriniň öz ene dili bolan türkmen dilini unutup we öz milliligini, türkmençiligini unutup parslaşmagyny isleýänler bar. Ilki ene dilini unudarsyň, parsça gurlarsyň. Şu wagt käbir Türkmen Sahraly doganlarymyzda türkmençe gurlaýan, düşünenok men parsça gowy bilýänni. Ilki ene dilini unudarsyň, parsça gurlarsyň. Soňra ýelde bellersiň, soňra şiýgalaryň başga merasimlerine goşulyp başlarsyň. Şeýdip ädim parslaşyp şiýgalaşanyny bilmän galarsyň. Şonuň üçin biz Qur'an sünnete, ähli sünnet akidamyza berk ýapyşmaly. Islama ters bolmaýan türkmençiligimize, milliligimize berk ýapyşmaly. Eger öň bilmän, düşünmän Christmas, täzeýil, Nowruz, ýelde bellen bolsaň, towba etmeliler. Mundan soňrasyny berk durmalylar. Öz Qurban we Ramazan bayramlarymyza ähmiýet bermeliler. Ýip işjekmi, saçak ýazjakmy? Günkan musulman doganlar. Gice ýatman, daňa çenine oturasyň gelýärmi? Zerduşlaryň, mejusularyň bellen güni bolan şebbi ýeldäde oturma. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde Leylatul Qadri hayrun min elfi şehr. Qadr gijesi mun gijeden hayırlıdır diýen Qadr gijesine doga dilek ibadet bilen daňa çenine otur. Allah Taala ahlimize tawfik bersin. Bizi we neslimizi razy bolan bennelerine nessin. Elhamdülillahi rabbil alamin.